Myanmar şäheriniň ýaşaýjy Tügülşirli hanyba. Men bilim ulgamyny 1990 ýyllarynda rehmet çekgelýän Mar welaýatynyň ähli orta mekdeplerini 2015-2016 okuw ýylyna taýýarlyk üçin türli derejedäki awatlaş işler geçirildi. 6 ýaşda birinji sınıf çağalary mektebe öwrenişdirmek boýunça häzirki wagtda 6 ýaşly çağalary mektep tarapyna öwrenişdirmek üçin häzirki wagtda taýýarlyk işler geçirilýär. Şeýle de 6 ýaşly çağalary neşir edilýän okuw kitaplaryny üçinitmek boýunça hemde 2011-nji ýyldan beri okuwçylary men bu kompýuterler bilen mut üçün edilýän bu zatlar bary döwletimizde ösüp gelýän ýaşlyk üçin ulalada edilýänini suwd etdiler. Emma beýnatda halkyň arasynda dünýäge işe dar bolan adamlar köpçülikden habar berişleri işlerinde halkyň arasynda näde maglumatlar ýeretýärler. Bu zatlar ine ýan gaýtlanlardan netije çykaryp, şol näde pikirlenýän adamlar öýdürüp aýtýan zatlaryň näde durduğunu düşünürler diýip umyt edýär.